Türkmenistanda un çörek yetmezçiliginin fonunda Aşgabat şäheriniň Ahal we Balkan vilayetleriniň un bilen üpçünçiliginiň ilkinji orunda tutulýandygy habar berilýär. Bu barada Daşuz vilayetiniň un üweýän kärhanasynyň bir resmisi Adatlygyň habarçysyna 13-nji dekabrda maglumat berdi. Regionlary un bilen üpçün etmek boýunça käbir sebitler ileri tutulýar. İlkinji orunda Aşgabat şäheri, Ahal we Balkan vilayetleri un bilen üpçün edilýär we bu regionlarda ýokary hili un satyga goý berilýär. Daşowda Lewava we Mara öz-özlerini un bilen üpçün etmek barada görkezme berildi. Bu vilayetlere unyň odien gowy bolmadyk hili galýar diýip habarçy anonim şertde söhbetdeş bolan resminiň sözlerini getirdi. Galbertede habarçy özüniň Daşowdyň un weýän kärhanasynyň ambaryna hem barmagy başarandygyny we bu ýerde unyň uly mukdarda ätiýagyny göründigini belledi. Men kärhananyň resmisinden dukanlarda unyň ýetmezçiligi duýulýarka, näme sebäpden munça unyň bärde saklanýandygyny soradym. Ol maňa özlerini Aşgabatdan barla gelse diýilip, uny ambarda saklamak barada Türkmengally Önümler Döwlet Birleşiginden ýürite görkezmäniň gelip goşandygyny aýtdy diýip habarçy gurrun berdi. Şeýle ol vilayetde unyň ýeterlik mukdarda bolmagynyň ähtimaldygyny, ýöne ýolbaşçylaryň täsin görkezmeleri sebäpli un gyçylygynyň dören bolmagynyň mümkindigini hem belledi. Şol bir wagtda habarçy unyň bahasynyň üstüne 30-40% goýup, onu çörek dukanlaryna ýa-da öz tanış bilişlerine satýan adamlaryň hem barha köp göze iýilýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Şeýle ol un çörek yetmezçiligi bilen bir hatarda ýurtda ykdysady kynçylyklaryň barha ýiti duýulýandygyny, käbir adamlaryň çörek satyn almaga da pulunyň ýokdugyny aýdyp, özüniň başdan geçiren bir ýagdaýyny gurrun berdi. Men hususy eýçilikdäki dukanlaryň birine baranymda ol ýerden bir adam bir çörek satyn alyp çykyp barýardy. Şol pursat dukana gelen bir çaga çöregiň näçe durýandygyny sorady. Onuň 6 manatdygyny eşiden çaga badawat ýyzyna öwrülip gitdi. Häzir ýagdaý juda agyr diýip habarçy sözüni jemledi. Adatlyk radiosynyň ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar dogrusynda Türkmengally Önümler Döwlet Birleşiginden kommentari almak synanşyklary häzirlikçe başa barmady. Türkmenistanda raýatlary özleriniň berkidilen döwlet dukanlaryndan resmi bahadan çäkli mukdarda yerli uny satyn almagy mümkinçilik döredilýär we onuň 1 kilogramynyň döwlet tarapyndan kesitlenen bahasy 1 manatlygynda saklanyp galýar. Orsiýetden ýa-da Gadagystandan import edilen unyň 1 kilogramy 10-12 manat aralygynda satylýar. Ýöne Türkmenistanda şeker, ösümlik ýagy ýaly käbir azyk haritler bilen bir hatarda un we çörek önümleriniň ýetmezçiligi indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär. Adatlyk radiosy we garaşsyz habar serişdeleri bu barada ýygyderli habar berip, käte döwlet dukanlarynyň öňünde un çörek nowatyna duran adamlaryň dawalaşýan pursatlary barada video ýazgylary we suratlary hem köpçülige ýetirdi. Bu gyçylygyň fonunda un çörek önümleriniň hususy dukanlardaky bahasy hem ýygyderli gymmatlaýar. Geçen ay Aşgabatyň Älemoşar bazarynda 1-5 manat aralygynda satylýan çörekleriň her biriniň bahasy degişlilikde 1,5 manat ýokarlandy. Soňky hepdelerde geçirilen hökümet ýygnaklaryna içerki bazarlaryň harit üpçünçiligine ünsü çekýän meseleler döwlet baş tutan derejesinde bir näçe gezek gozuldy. 3-nji dekabrda geçirilen video şekilli iş maslahatynda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow, Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministri Amandurdy Işanowa daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň möçörlerini azaltmagy we ýurdun bazarlaryny dürli görnüşli yerli haritler bilen eliter bahadan üpçün etmegi tawşyrdy.